Geleli fıkh Hanefi'nin içine. إذا كنت مسافرا فوطنت نفسك على إقامة 15 يوما فأتمم الصلاة وإن كنت لا تدري فاقصر كذا في الآثار للإمام محمد شيباني. Ebu Hanife'nin şagirdi İmam Muhammed bir kitap yazdır, Athar diyen kitap. Şonna aydiye qavqulasın. Musafirete gityen 15 gün men iştada qalcaq dip niyetine vuryan. Hala zadın satılsın, hala satılmasın. Hala düktör sen erti gidive deysin, hala deymesin. Yo men 15 gün qalcaq aqim iştada diyen. Bərti nəçə? 15 gün. 16 gün, 20 gün, bir ay her nəçə olsun. Bərti 15, anırtı her nəçə. Men qalcaq aqim 15 gün niyetine vursan, şotada nəçə oqiyim oli? Kamil oqiyim. Sen 15 gün qalcaq deyip niyetine vursan, taqriben sen bir yurdun hesap bolya, yalandan ne olsa. Emme öýüňe öwrülip gelýän ýolla ondan kuta aqymal, qasr aqymal. Ýolla öýläňi, ikinliňi, ýatsyňy 2 reket okuymal. Ertiňde 2 reket, akşam 3 reket. Ýolla gelýän barýan. Bula bir wurrun Rawal İmam Ahmed qawqulaasy. Men okuysam gijä galjak terjümesini aýdaýyn. Hazreti Ömer'in oğlundan soradım diye bir adam musafiratta ne form namaz okuyayım deyip. Faqala rak'atayn illa al-maghrib 3. İki koqi, ertiňde 2, öýläňde 2, ikindiňde 2, yatsıda 2. Fakat akşamını 3 okuy deyipdir musafiratta. Aham bärki aýdypdyr: "Ey Hazreti Ömer'in oğlu, alim adam. Zil mecazı bolsam näme deyipdir?" Zil mecaz. Hazreti Ömer'in oğlu aýtdyr, zil mecaz näme bolýar deyipdir. Ha, zil mecaz diýenim o ma'ruf bazar da deyipdir. Hamana falan şäherde ma'ruf bazar varmışdy. Şo tak barýas deyipdir. Zadymy satylýança durýas, käde 20 gün, käde 15 gün. Kan az näçe diýip belli deyipdir. Eger zadymyz erti satylsa erti gaýtjak. Bir gün satylsa bir gün gaýtjak. Bir aydan, bir ýyldan satylsa bir ýyl. Aslen belli däl. Hazreti Ömer'in oğlu aýdypdyr: "Ya eyyuhar racul, kuntu bi Azerbaycan 4 ashhur aw shahrayn, fara'aytuhum yusalluna rak'atayn." Onda aýdypdyr: "Men Azerbayjana geldim" diýipdir Hazreti Ömer'in oğlu. Fethetmeden çürüyüm bir neçe yerlerini, sahabalar da yanımda badi. 2 ay ya 4 ay şu tada qallyk diýipdir. Tamam 2 reket okuydyk diýipdir. Tamam 2 reket okuydyk, kamil okuymadyk diýipdir. Näme diýip? 15 gün qalar ştada diýip bir ýüregimize urup bilmeýärdik diýipdir. Her lahza öýe öwrülsek öwrülämelidir. Her lahza işimiz tökönse ýygymize gaýtjak. Her lahza bellide şayet düşman bizi galebetsin, biz ýygymize gaçmaly bolayly. Bir ýüregimize niyet baglap 15 gün kamil galjak ştada diýip niyet etip bilmedik diýipdir. Ondan çürüyüm tamam sahabala 2 reket okuydyk diýipdir. 2 ay, 4 ay, bir rivayetde 6 ay galdyk diýip. Näme diýip? Ýene ýanqyryň. 15 gün men ştada galjak, işim bitse bitmese. Bir niyet ursaň munna 4 reket okuymaly, öýläňi, ikindiňi ýatsyň. Bir kidäne bir sorag bolýarken sefer barada. Hamana Tehrandan gelýän Azat şäherden geçipsiň. Öz şäherine ýetip gelýän, öňe giýreňak. Öýläňi okuyjak. Öýe bar okuysaň da bolýar, öz şäherine girmäken de okuysaň boljak. Girmäken hamana öýle namazda 2 reket okuýamaly. Wagt bada bolsa işgal ýok. Sen öz şäherine girýänçäň musafirda. Öz şäherine girýänçäň musafir, şon daş ýerden gelýän. Öz şäherine girýänçäň musafir, kan adam şu meseleni bilmeýär. Şol ýakynlaňda kamil okuýmaly muqadiýe. Musafir diýip ýurdundan, şäherinden çykandan soňra ta öz şäherine girýänçäň ýakyn da gelsen, Hazret Ali Murtaza radiyallahu anh aýdypdyr. Medine-i Munewwereden çykyp barýaka. Yani näkilere, "Hey cemaat" diýipdir. "Şu ajal kumany görýäňizmi?" diýipdir. Bir ýykyjak bir kume çykmamışdy. Şondan geçemizden soňra qasr okuýar, kuta okuýar diýipdir. Şäherden çykandan soňra daş ýere gidenden soňra emma şäherden çykdyň tamam bolsan öýläňi 2, ikindiň 2, akşamdaky madam 3, ýatsyňda 2 okuýmaly. Ýene bir mesele Hazreti İmam Azam aýdýar, mezhep başymyz Ebu Hanife, "Es-sefer we zidduhu la yughayyiran el-fa'ita."
Şo seferde kan bir öýlen galypdyr, öýe gölüňde bilýän. Sen şo taýda öýlen galypdyr. Ya öýlen okuýanda hamana, egin maşynda hafa barmyşdy. Hulasa sen gaýtalamaly. Şo seferde galan öýläni öýde 2 okuymalym, 4 okuymalym? 2 okuymalym. Seferde galan namazyny öýe gelip okuýsaň da 2 okuymalym. Hop, ony seferde bolsaň, wagtyň boş, hotolla ya musafirhanada ya garnaşyň öýünde ýatyň bikar. Öz öýüňde galan namazlar kaza etjek bolsaň näme? Kamil okuymalymy ya 2 okuymalymy? Öýüňde galan namazyny musafiratda kaza aljak bolsaň kamil okuymaly. Musafiratda galan namazdy öýüňde aljak bolsaň muny 2 okuymaly. Biri-birini o ütgetmeýe. Galan namaz ütgemeýe. Seferde galan namaz her haçan okuýsaň 2, öýüňde galan namaz her ýerde okuý 4 okuýmaly.